Wýetnamda ýolda Yeah, geçip barýarkam Wýetnam. biri bilen tanyş boldum, ýagny taksi eken. Zat diýdi şeýle, pul ýygnaýan eken. Kolleksiýasyny etýän eken, menem 5 manat berdim, üstüne-de öz adymy ýazdym. Özbegistanyň puluna çen bar eken. Şeýle adymy ýazyp otyryn, şu taýyk. Akmaral diýip. Akmaral. Adymy ýazdym, 5 manat. Remember you. Yeah. Can you show money? No, man. Ee, Different hemme country. ýurduň, aýnen hemme ýurduň zatlaryny jemleýän eken pullaryny. Şular ýaly Özbegistanyň puluna çen bar eken. Aa, Ony görkezeýin. Özbegistan where? Özbekistan. Haý, ne? Özbegistanyň puluna çen bar eken. Ondan diýdi, senem özüňkini beräý diýdi. Menem e, şu taýda 5 manat bardy, 5 manat berdim. Adymy ýazdym üstüne-de. Şeýle. Eh, nice to meet you. Me too. Eh, now every country okay? Yeah.